Hazreti Ali radıyallahu anh'ın rivayeti bar. Hazreti Ali radıyallahu anh mescitde otyr. Aňyrdan bir adam gyýykçy getip geldi. Ýa Amirul Mu'minin, ýa Amirul Mu'minin näme? Adamlar gözi mescitde nap gyrdym gyrdym. Ol oňa bir zat diýýär, ol oňa bir zat diýýär, ol oňa bir zat diýýär. Haky nädip tapmaly? Onda men pygambermizden eşitdim diýýär. Pygamberimiz aýtdy diýýär ki, ýakynlykda meň ummatymda köpden köp yhtylaf boljak. Boljak diýipdir, boldy diýipdir pygamberimiz. Onam ýa Resulallah, mundan nejat näme? Onda kitabollah diýipdir Allah pygamberimiz. Fihi nebe'a ma kana qablakum we habaru ma ba'dakum. Kur'anda hemme zadyň hökmi gelgili. Kur'an Allah'ın aýdanyna görä bol diýipdir. Kur'an pygamberiň aýdanyna görä bol diýipdir. Kur'an fukaha ummata görä bol diýipdir. Kur'anda hemme zat bar musulmanlar. Şerigata görä bolsaň, şerigaty gözleseň, hiç gaçara ýer ýok. Ýarym yrýal, gyl ýaljakda bar ahym, hakykat nämeligini bilmän durar ýak zat ýok. Sadaja soramaly, nirde gelipdir şu, sorap ber şuny. Yhtlap çykypdyr-da şeýle dälmi? Çebeha çeneha bolagly, sora şuny nirde gelipdir. Am hakykaty bilesiň gelýär. Kimiňki dogry şu? Hiç kimiňki dogry däl. Amma Allahyňky dogrumy? Amma Allahyny ölçek. Şerigaty gözle. Kitaby gözle. Kitap näme diýipdir? Özünden aýdan aga şu. Wagtyke gelýä bir ahun arada perde ýok, zenanalara ders berýä, gürrüň berýä. Soň sen bar aýe penjasy sure Ahzab. O Allah aýdypdyr-da şuny. Wa iza sa'altumuhunna mata'a Her wagtyke pygamberiň heleýlerinden bir zat sorasaňyz, fas'aluhunna min wara'i hijab. Perdäň yzyndan soraň. O baba şina Kuran şi, şu Kuran aýtýar ha şuny. Ve Hanefi mezhebiň gürrüňi däl. Başga bir zat däl. Kuran öwretýän. Sen şu öwretýän Kuranyň näme diýip heleýlere ders berjek bolsaň, heleýlerden bir zat sorama bolsaň, ýa heleýler senden bir zat sorama bolsa, ine Kuranyň gürrüňi. Onda şu näme bilen dawalaşmaly? Adamyň gürrüňi däl kim?